Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 12-nji sentýabrdaky sanyny Türkmenistan bilen Russiýa özara hasaplaşyklaryny milli pul birliklerini amala aşyrar. Ýewropanyň eň ulusy ýene-de çarhy açyldy. Etiopiýada täze ýyl bayramçylygy. Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň başlygy FIFA'nyň prezidenti bilen duşda ýaly habarlar ýetirýär. Gelin indi orta habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan bilen Russiýa özara hasaplaşyklaryny milli pul birliklerini amala aşyrar. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanaky adatan aşar we doluk tiýerli elçisi Aleksandr Blakhin taz habarlar gullugyny beren interwýusyny Türkmenistan bilen Russiýanyň özara hasaplaşyklaryny milli pul birliklerini amala aşyrmak üçin iş alyp barýanlygyny bellidi. Bu aňsa diýişdil. Bu wagtda biziň ýurtlarymyzyň maliýe ministrlikleri we merkezi banklary iş alyp barýarlar diýip elçi bellidi. Blakhin milli pul birliklerini özara hasaplaşyklary geçirmek ugrundaky işleriň üstünlükli tamamlanmagyny arzu edýändigini bellidi. Türkmenistan bilen syýasy, ykdysady we medeni ugurlarda hyzmatdaşlygyň ösdürilýändigini belleýän elçi häzirki wagtda iki ýurduň arasyndaky şertnama hukuk binýadynyň 100-den gowrak resminama bilen berkidilendigini ma'lum etdi. Ol Türkmenistanyň täze prezidenti bilen hem Russiýanyň arasynda gatnaşyklaryň ýokary derejede ösdürilýändigini belläp geçdi. Elçi söhbetdeşiň barşyny iki ýurduň arasyndaky sowda ykdysady görkezler babatda hem maglumat berdi. 2021-nji ýylda TV gazy hasap almanyňda haryt dolanşygy $865 milyon barabar boldy. Şu ýylyň 5 aýyna bu görkeziji $278 milyon ýetdi. Haryt dolanşygy izgederli ýokalanja. Türkmenistanyň Russiýa oğuculuk önümlerinin eksportu 30 götürüm artdy. Bu hem Türkmenistanyň köp sany ýyradyşhanalaryň hemde mallarçylyk toplumlarynyň gurulmagy bilen berk baglanyşyklydyr. Russiýanyň elçisi Türkmenistanyň dokma önümleriniň Russiýanyň öňsüni özüne çekýändigini belledi. Ol Türkmenistanyň öndürýän paxtasynyň agramly böleginiň özüne gaýtadan işlenmegi we gurulany köp sany dokma toplumlary we olarda öndürýän durluk ýeri dokma önümleri galy berse-de jins matalarynyň öndürilmegi, jins matalarynyň bu önümleriň watany bolan Amerika eksport edilmegi bellälikligini ma'lum etdi. Russiýanyň elçisi Türkmenistan bilen TV gaz babatda hem hyzmatdaşlyk edýändigini bellep, geçen ýyl Gazpromyň Türkmenistanyň 10 milliard kub metr TV gaz satyn alandygyny belledi. Ýewropanyň eň ulusy ýene-de çarhy açyldy. Russiýanyň paýtagty Moskwada Ýewropanyň eň ulusy ýene-de çarhy ulanmagy berildi. Oňa Moskwany güni diýip at berildi. Şäheriň gözelliklerini esirlemek üçin ähli ahmatlyklar döredilen täze binanyň beýikligi 140 metr bolup, her biri 15 orunlyk 30 ýapyk kabinasy bar. Kabinalarda video gözegçilik, howa sazdaýyş, şeýle hem dolandyrjy bilen habarlaşmak üçin düwmeler ýerleşdirilen. 5 tane kabinanyň polu aýnadan bolup, aşağı hem görnýär. Seýnediş çarhynyň bir gezek aýlygy 18 minut 40 sekund dowam edýär. Bir gezekde 450 adam kabul edip bilýär. Ýeri gelende bellesek mundan ozal Ýewropanyň eň ulusy ýene-de çarhy Londondaky London Eye hasaplanýady. Bu binanyň beýikligi 135 metre barabardyr. Etiopiýada täze ýyl bayramçylygy. Gündogur Afrika ýurtlarynyň biri bolan Etiopiýa täze 2015-nji ýyla gadam basy. Özüne mahsus senename we wagt ulgamyndan peýdalanýan Etiopiýanyň raýatlary täze ýyl bayramçylygyny belleýärler. Olarda senename boýunça 2015-nji ýyla gadam basyldy. Etiopiýada täze ýylyň ilkinji güni Enkuta taş diýilip atlandyrylýar. Ýylyň ilkinji güni şol wagtda ýagyş mewsumynyň tamamlanmagy we hasyl döwrüniň başlangyjy kabul edilýär. Premier minister Abiy Ahmed öz halkyny ýurduň täze ýyly has gowy geljek bolan umydyna goşun tagallalaryň bir bölegi bolmagy çagyrdy. Gregorian senenamasynyň tahminen 7 ýyl 8 aýda izda barýan we gün ulgamyna esaslanýan Etiopiýa senenamasy Etiopiýa döwleti tarapyndan ähli resmi işlerine ulanylýar. Tapawutly wagt ulgamyna ulanýan Etiopiýada täze gün 00:00-da däli 06:00-da başlaýar. Bir gün 12 sagatlyk iki bölekden ibaret. Şeýlelikde gece gündüziň birinji ýarymy 06:00-da, ikinji ýarymy 18:00-da başlaýar. Senenama 30 günlük 12 aýdan ibaret bolup, ýylyň galan 5 ýa-da 6 güni 13-nji aý hasaplanýar. Bu senenama görä täze ýyl 11-nji ýa-da 12-nji sentýabrda başlaýar.
Türkmenistan'ın Futbol Federasyası'nın başlığı FIFA'nın prezidenti bilen duruştu. Futbol oyuncu dünya çempionatının geçirilen yeri olan Doğu şehrine iş safarı bilen varan Türkmenistan'ın Futbol Federasyası'nın başlığı Arslan Aynazarov FIFA'nın prezidenti Gianni Infantino bilen duruştu. Bu arada Futbol Federasyası'nın resmi saytında belenip geçiliyor. İki taraflayın geçirilen gepleşiğin devamlı taraflar yurdumuzda futbolu östürmek vavatında pikir açtılar. Duruşun devamlı FIFA'nın prezidenti Türkmenistan'ın Futbol Federasyası'na Dünya Çempionatı 2020'nin resmi topunu soğut verdi. Şeýlede olu Türkmen futbolunun pajarla ösmegini arzu edip, goloy gelecekte Türkmenistan'a iş saparı bilen gelmekçidigini aýdyp geçdi. Yeri gelene belesek Infantino Arslan Aynazarov şöylüň 20 noýabrynda geçiriljek Dünya Çempionatynyň açylış oýunyny tomaşa etmäge çağırdy. Kataryň El Khawur şäheriniň Al Bayt stadionunda geçiriljek açylış oýunyny Kataryň hemde Ekwadoryň milli ýygandalarynyň duşýanlyklaryny ýatlajar. Aynazarov öz gezegine FIFA'nın prezidentini yuqori derecede kabul edenligine minnetdarlyk bildirip, gelecekte FIFA bilen Türkmenistan'ı futbolu östürmekde hyzmatdaşlygy saklajaklaryny aýdyp geçdi. Şeýlede Aynazarov hormatly prezidentimizden tagallasy netijesinde yurdumuzda sportyň beýleki görnüşleri bilen birlikde futbolu hem yuqori derecede ünsürlýänligini belläp geçdi. Ýeri gelende belesek 1992-nji ýylda döredilen Türkmenistan'ın Futbol Federasyasy 1994-nji ýylda FIFA agza hökümine kabul edildi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Ahal welaýatynyň Täze idare ediş merkeziniň 1-nji tapgyry dekabrda açylar. Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň samity guramanyň taryhynda Täze sahypany açar. Karl 3-nji resmi taýdan padşah diýilip eglan edildi. Azerbaycan Ýewropa 7,13 milliard kub metr TV gaz eksport etdi. 150 milyon ýyllyk dinozawryň skeleti satylýan. 19 ýaşynda US Open ýaraşynyň ýeňjisi bolly ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.